Eurowapta xizmatlarynyň 160 manatlyk menyusy. Saçaňyz sünmene ýeri ýok, tügeleme. Bizim bu agdaçlar menyumuzda bar zatlar. Salyon asorti, avaçly asorti, piçon we tort önümleri, utaplan görnüşleri, fruktlar, suwlar, salatlardan olivia, sezar, misnoy. Şolsany 3 tane kızgın naharlar, sowus, palav, doğrama. Uradalarınız kabul olsun. ilkinci.com Yürüsün yolunda güller açılar, Karasan gözünden şoğla saçılar. Söýgüdür yüreğin koşa kanatı, O dünyalar söýgü bilen geçiler. Orsakta götürüp senin aşkını, Nire baksam görýär